4 asırdan 5 asırdan soň Yeni 4 asırdan 5 asırdan soň tutulmaly bolsa 5 wagtyň ady Şol 5'in biri fiýin bolarsoň özüň morsun sen paragandyr ýady Şol 5'in biri fiýin bolarsoň özüň morsun sen paragandyr ýady Yine 10 asırdan 40 asırdan soň tutulmaly bolsa üç wagtyň ady Şol üçün biri fiýin bolarsoň özüň morsun sen paragandyr ýady Şol üçün biri fiýin bolarsoň özüň morsun sen paragandyr ýady Alifa Yeni 40 asırdan 100 asırdan soň Yeni 40 asırdan 100 asırdan soň tutulmaly bolsa bir wagtyň ady Şol bir bagşy senin özüň bolarsoň özüň morsun sen paragandyr ýady Şol bir bagşy senin özüň bolarsoň özüň morsun sen paragandyr ýady Asırdan 1000 asırdan soň dünýeden gidäýe bar wagtyň ady Mansıfız illenen il warmy diýip böküp turar sen paragandyr ýady Mansıfız illenen il warmy diýip böküp turar sen paragandyr ýady Böküp turar sen paragandyr ýady